Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2023-nji ýylyň 27-nji iýuly Ada Türkmen kanalymyzyň nowatda gepleşigi. Geçen hepde 14-nji iýulda Türkmenistanyna ullukan bir granjyranlyk boldy. Granjyranlyk diýmek bilen men bir adam öldürilşi we tutanmakda. Türkmenistanyň giňeldilen hökümet maslahatyna arkadaly serdarymyz edil program ýerlenen robot ýaly bolup şey dip ismirini oturup bir giden adamları wezipesinden boşatdy. Indi ýokary derejeli şenoluklar iýdigi derli ýagdaýda o wezipeden beýlek wezipege geçirilmegi ýa wezipelerinden giderilmegi ýaly zat bir Türkmenistana täzelip däl bu iýdigi derli bolup durýan zat. Ýöne şu soňky wakada bir inserer ýaly zatlar bar. Nähili adamlar wezipeden giderilýär hemen bu nämen görkezýär Türkmenistana gezek gelenni şu soňky bolan waka ýaly wakalar Türkmenistan wagtynda nämen görkezýär. Şo meselede inserer ýaly zatlar bar. Şoň üçin şo arada durup geçmeklik makul bilim. Indi o wezipetinden aýrylan adamlar kimler? Wezipetinden aýrylan adamlar esasan ýokary derejeli çinonyklar olan mühim pudoklara ýol ýaşylyk edýän çinonyklar naşalardan atlaryna alap geçmeli bolsa Türkmenistanyň owagyjylyk we daşary guruşy goramak ministri Allanur Altyif diýip bir we şonu işinde goýberen düýpli kemçilikler üçin işinden wezipetinden boşatdy. Ýene bir zady bilmeli adamlar şu Türkmenistanyň ýagdaýyna işinde goýberen düýpli kemçilikler üçin adam wezipetinden aýrylsa Niýazowyň döwründe de Gurbanly Berdi Muhammedowyň döwründe de gümgüdine giderilýärdi. Ýagny jenaýat işi gozulýardy. Indi onu arkadaly serdarymyzyň döwründe olar ýaly. Haýanky häsiýetlendirme bilen işden aýrylýan ýokary çinonyklar we dipel çinonyklar niýerke giderilýär onu biljekler. Ýöne köne däwe eýerse onu arkadaly serdarymdan şolary türmäge basmaly. Ýani şolara garşy jenaýat işini gozulmaly. Köne däwe ýerse niýaly filan kakasynyň däwine ýerse. Onuň ýene şolary ýaly häsiýetlendirme bilen işine berilen kefitleme bilen Türkmenistanyň energetika ministri Hacı Muhammed Recep Muradow işini goýberen düýpli gemçilikler üçin wezipesinden boşadyldy. Şu 14-nji ýyldaky giňeldilen hökümet maslahatyna onsoň Türkmen Kimya döwlet konserniň başlygy ýakasy gaýyşly. Iýdigi derli soňky wagtlar tankytlanyp gelinýän niýazly diýilen adamam işinde goýberen düýpli kemçilikler üçin wezipesinden giderildi. Türkmenistanyň beden terbiýe we sport boýunça döwlet komitetiniň başlygy Gulmurat Agamuratov hem işinde goýberen düýpli kemçilikler üçin diýip olam giderildi. Döwlet taryhy mal birjasiniň başlygy Begen Şaryf işinde goýberen düýpli kemçilikler üçin giderildi. Onsoň işine goýberen kemçilikler üçin düýpli kemçilikmi ýa düýpsiz kemçilikmi belli däl ýöne işine nägilelik göllerilip wezipesinden giderilen nemelen hataryna bir giden ilçeler boldy. Ýagny Türkmenistanyň Özbegistanyňky ilçede Ýaduly Mämmedow hem aýryldy. Men şol adam tanıyan Ýaduly Mämmedow odol Türkmenistanyň Wenadaky ilçesiniň ornwasar kömekçisi bolup işläpdi. Men 2010-njy ýylda viza alamda men şol adamyň elinden aldım. Şonu Türkmenistana gidemde men baramda men ýygyma deportasiýa edip goýberdiler Aşgabatyň aeroportundan. O Ýaduly Mämmedow aslam Murgaply. Türkmenistanyň Täjikistanyň ilçesi Hemrat Sowolokow diýilen adam işinden boşadyldy. Türkmenistanyň Gürjistanyň ilçesi Döwlet Murad Muradow wezipesinden boşadyldy. Mundan daşary Türkmenistanyň Ahal we Mar welaýatynyň häkimleri hem işlerini goýberen düýpli kemçilikler üçin Daşawy welaýatynyň häkimi başga işe geçýänligi üçin wezipesinden boşadyldylar. Indi görüşüňizde ýaşulan aglabaty işlerini goýberen düýpli kemçilikler üçin wezipelerinden boşadyldy. Beýdimegam ýene bir gezek gaýtarýan özolky däwe eýersek Niýazowyň döwründen gelýän däwe eýerse şu arkadaky serdarymyz onu beýdimek näme ýaşolar jenaýat etmek derejesinde kemçilik goýberipdirler öz wezipelerini. Ýagny şolara jenaýat işi gozulmaly hem türmäge basylmaly. Olar şey dilýärdi. Indi bu pudoklara seredeliň. Nähili pudoklar? Joýanky owagylyk we daşy guruşa galalyň. Nähili kemçilikler bar? Ne Türkmenistan wagtynda şu Türkmenistanyň rejiminiň ýüzüni nädip açyk görkezýär şu mesele. Ýagny şol owagylyk hem daşy guruşa diýdik.
şobur wezipede şobur adam şu iki tane wezipeni yerine getiriyor. Hem Owacılık ministrinin wezipesini hem daş guruşa goramak boýunça ministrin wezipesini yerine getiriyor. Şol bir adam. Indi şu gün Owacılık bilen baglanşykly ullukan kynçylyklar bar. Esasanam şu ýylyň odalklara göre gurok gelenini gaýdyrýar. Üstesinde de suw ýetenok adamlar, suw ýetenok adamlar. Ondan daşky guruşa bilen baglanşykly problemany ýitileşýär. Üstesine yine şu da Aşgabat'ta diye son günler suw yetmezçiligi sebäpli şäheriň fontanlaryny eýem öçürüp başlapdyrlar. Ödem şolun hataryna Owulhan we onuň ogullary diýip şol aeroportdan gelýär şähere tarap ullukan fontan kompleksi bar. Ödem Guinness'in rekordlar kitabyna giren Serdar ýanky gurbanly berdim hon. Medfin gözüniň gowunjy bundan fantan öçürilmeler şoňa çen öçüripdirler. Sebäbi suw ýetmezçiligi we awy suw indi ýokarky etajlarda ýaşaýan ýokarky jalyň ýokarky katlaryna ýaşaýan ýaşaýjylary da ýygy derli ýa-da suw baranok diýerler. Ondan hem sagatlaryny öçürip başlapdyrlar agşamlaryna suw öçürýärler diýe. Ondan wagtyny da berilen olam köp çagaly gojalyklarda da kynçylyk döredilýär diýär. Ýa-ni çagalaryna arlygyny ýuwmaly, ýenetmeli kiçik çagalar, gunnugdaky çagalar rahatlary. Umumyň kynçylyk köpelip başlapdyr. Bu suw ýetmezçiliginiň aňarsynda näme bu barada biz aýratyn gepleşik ederiz. Bu diňe Aşgabatda däl, ine Aşgabatda ullukan ýa-ni gözi hatyl ýa-da paýtagt bolandan ine şu taýda sagatlaryň näçe sagatdan näçe sagat geçen son kwatlar şol suwy öçürüp başlapdyrlar. O nemede de bar. Ýa-ni suw bilen baglanşykly mesele bar da arada türkmenlik saýtam ýazdy şol Hadaryň eteginde Kaspy deňiziniň eteginde Hadar şäheri we olarky Çeleken şäherinde gatty uly kynçylyk bar diýerler. Hepdelep suw berenoklar, hepdelep adamlara içimlik suw berenok getiränlerine de şäheriň ýolbaşçy şäher hakym şonu ýola goýup getirände de pul berip almaly. Bir giden pul berip pul töläp içimlik suw almaly. Bun ödem gatty jogapkärçilikde da döwlet suw bilen içimlik suw bilen üpçün etmeli. Şo wezipesini hem yerine getirenoklar. Sözüne häzir indi biz aýtdyk Owacılık meselesini. Owacılık şol indi gurokçylyk bolanlygy sebäpli suwam ýetmezçiligi sebäpli şu ýyl şu buğdoy galla orowam gaty ýere galypdyr plandan. Esasana Mar welaýatynda şol gallaň iň köp öndürilýän regionlarynyň biri bolan Mar welaýatynda şu ýyl gaty az hatda ýarpysynan planyny tapşyryp bilmeýändirler. Şoň üçin bu ýyl un ýetmezçiliginiň bolmagy mümkinlik garaşylýar. Şoňa garamazdan ölen bilişiňiz ýaly aýak aldygyna da Türkmenistanyň rejimi goňşy Taliban rejimi, Awganistanyň Taliban rejimine de ýygy derli un berýär, buğday berýär. Hamala özünden artyp ýatan ýaly. Indi şonu häzir tagyşytlamaly bolar. Bolmasa häzir halkyň açlyk bilen ýüzbeýüz bolmagy mümkin. Esasy ýemeten bilişiňiz ýaly türkmeniň ol çörek bolmasa da adamdan gagdaý onu gutorýar. Indi ýene bir zat diýär, soňky wagtlar şol ekin meýdanlaryna odal görülmedik bir haşalot peýda bolupdyr. Oňa da pişik guýruk diýip at beripdirler. Olam näme diýär şol ýeriň azgaryny torýar diýär. Ýeriň azgaryny torýar da şol ine masal üçin buğday ekilen ýerlerde, galla ekilen ýerlerdäki ýeriň azgaryny sorup alyp şoňa şol buğdaýyň içmeli suwuny şol çekmeli özüne almaly azgaryny şoňa ýetiren noktaýa. Şoň üçin hem buğdaýlar ýyly bolupdyr. Olal şo ýetmeli, ötüp ýetmeli derejesine hoşalar ýetmändir diýe şu nemesi boýunça, göwrüm boýunça. Ene şonda denni ormal bolýarlar şonu. Ene bulam ýanky tarapy. Indi bu suwun ýetmezçilik meselesi barada men aýtdym. Aýratyn gepleşik ederseydik, bu göz başy aňyrda soňky wagtlar ine şu geçen ýyldan bäri Taliban rejimi ama derýän suwuny sowmak bilen meşgullanyp ber häzir. Şu taýdan kanal urup ber, kanalyň hem guruluşynyň birinji tapgary eýem gutordy, indi ikinji tapgary galy. Şolam häzir doly güýje girilse, işe girilse şu kanal onu Türkmenistan näl goňşy ýurtlaryň işi gaýdy Amerika ýurtlarynyň esasan Özbegistan, Kyrgyzstan, hem Täjikistana da täsir ýeterlik garaşylýar. Ýöne esasy közenjek Özbegistan bilen Türkmenistan bolar diýip garaşylýar. Esas şol suw am derýadan alýan iki ýurt. Şu iki ýurt. Indi ola ýanky şu suw bilen baglanşykly. Indi şu natlary bilen
şun netijesinde de bir giden probleme ýüze çykypdyr. Ondan ýa-ni o boljalygyny. Onam elbetde başarjak adamam başarar ýaly bolmady diýerler. O bu diňe ýöne ol adamyň başarlygyna da bagly adamyň erkinden daşardaky ýagda ýaly görnüşde ýüze çykýar. Ondan yine bir şol owozalyk kemem daş urşa goramak ministrlilik da şopudokdaky ullokan problemlaryň yine birem tebigatyň gaýrlanmagy, ekologiýaň metan gady bilen gaýrlanmagy. Ne bilişiňiz ýaly şu mesele soňky wagtda Türkmenistanyň ekologiýany hapalama bilen baglanyşykly mesele. Hatta günwatlaryň habar ferişdeleri hem guromalary ünserip başladylar. Gatul ünserip gelýär soňky ýyllar ol bir ýyllar. Ene şu ýylam soňky hasabatlaryň birine salgylanyp Britaniýada neşir edilýän Guardian gazetine şu ýylyň maý aýynda şular ýaly ýöri Türkmenistana bagyşlap makala çap etdi. Bu nedeni Türkmenistanyň Hadarýaka regionuna şol gaz çykýan ojoklardan metan gazynyň tebigaty şol asmana ýaýradylyşy görkezilýär. Şoňdan Sputnikden alynan ýöri surat gazynyň şol tebigatyň hapalanjyny tebigaty goý berilýän zäherli hapa gazynyň derejesini görkezýän ýöri Sputnikler we ana şolardan alynan surat görkezilýär. Şoňda Türkmenistanyň territoriýasynda şu Balkan welaýatynda iki ýerde Günnowar tarapda da şo taýdam çykyp geldi. Ondan şu ýyl Türkmenistan tebigat hapalamak boýunça metan gazy bilen tebigat hapalamak boýunça birinji ýere çykypdyr. Ene şu taýda aýdylýar, The Guardian recently revealed that Turkmenistan was the worst in the world of methane super emitting leaks. Türkmenistan metan gazyny tebigata ýaýratmakda dünýäde iň ýaramaly ýurt hökümine ýakadan tanatdy diýip aýdylýar. Bolmasa Türkmenistan bir kiçijik ýurt iň hapalayan tebigaty iň hapalayan ýurtlaryň hatarynda Hatay Amerikan Birleşik Ştatlar ortadan ýurtlary bar. Indi Hatay gaz öňürini okyan, ýöne Hataýyň öz zawod fabrikleri gaýlaya, ýani kuşol kömür turşu gazyny goýup. Indi gaz öňürýän ýurtlar Amerikan Birleşik Ştatlary bilen ortaýet mesela üçin şolar iň hapalaýjy ýurtlar diýip atlanyrlar ýöne. Bolmasa şolan gaz ojoklar, gaty köp Türkmenistanyň deňeşdirende, onuň ýöne Türkmenistan şolardan hem geçiripdir. Türkmenistan elbetde gaz rezerwi ätiýaşlygy ýeriň aslynda köp. Ýöne Türkmenistan bir ummaty gaz çykaryp duran şu wagt ýöne şu çykarýanjak gazyny taşytlap şoňa tehnik taýdan şonu tebigata ýaýratma ekologiýany hapalaman şonu taşytly ulanyp taşytly çykaryp şonu eksport etmekde ýa-da şonu bir zapasyny saklamakda ýa-da şonu ýakyp tebigata ziyan getirilmedi ýaly derejede ýakmak usuly wada şona medibilen Türkmenistan. Şu barada da näşdinler şu makalada tanqid edilýär. Ýani şu tehnologiýa taýdan Türkmenistan şu meselede gaty izde bar ýa-di. Olam elbetde hökümetiň öz günäsi. Inni ýani suw gaz meselesine gelsek ýene bir zatda inni şuňa da garamazdan Türkmenistan soňky wagtlaryny gazyny daşara çykarmaklygyň alada ne diýär ýöne ken ýolum tapanok trans Kaspi barada Kaspi deňeniň Hadar deňeniň üstü bilen ýa-ni Hadar deňeniň asty bilen bolýar. Torba çekip günwatara aktyrmak meselesini niýat döwründen ýer. 1990-njy ýylyň ortalaryndan ýer gurrun edilip gelýär ýöne. Şoňa iň uly päsgelçilik berýän ýurtlaryň biri Äzerbeýjan bolmagyna galýar. Ul köp wagtlar ilki Kaspiýaka şu tebitinde ýa-ni tebitinde terhetleşýän ýurtlaryň arasynda ilki Kaspiyni paylaşmagyň dawasy boldy. Näçe territoriýa kime degişli bolmaly? 5 tane şu taýda ýurt, Orsiýet, Kazakystan, Türkmenistan, Eýran hem Äzerbeýjan 5-ti. Soňra meseleni bir kylykda çözdük etdiler bolan ondan soňra indi bu Türkmenistanyň Hazar deňeniň üstü bilen gaz satmagy Äzerbeýjana da konkurensiýa döredýär. Äzerbeýjan elbetde onu isleýän. Indi Äzerbeýjan şu taýda so terdar gaz ýatagyny öz eýeçiligine geçirip dawalýardy. Şonu şoň gazyny özleşdirmek agtyarlygyny Äzerbeýjan özüne aldy, belli bir prosentin azawlap bir prosentini şondan alýan girdirisini Türkmenistana berjek diýdi. Häzerini Äzerbeýjan hakykatynda Türkmen gazyny satyp otyr. So terdar gaz ýatagyndan alyp olam Türkmenistana degişli bolmaly. Territorial ýagdaýda şoň gödeňine tutsaň halkara standartlar boýunça şol terhet kesitlemekde, ýani deňiz sebitleriniň terhetini kesitlemekde.
şol standartlardan uğralsaň şol gadyata Türkmenistana degişli bolmaly. Ýöne geçen ýyl Türkmenistan tarapy egilişe gitdi-de şol gadyatagyny Azerbaýjanyň ulanmagyna berdi, öwelleşdirmegine berdi. Beýle diýmegem Azerbaýjanyň eýeçiligine berdi diýmek bolýar. Bolmasa Azerbaýjanyň türk dilli döwlet aýbydyň ýadyr dogonnan biz näme biz diýäs. Ha şu taýda görünýär, şu taýdan şo biziň dogonnan biziň aladamy diýämi ýa-da biz talap bilseler talajakmy şolar Türkmenistanyň arka durýan ýok şu taýda. Bu taýda häzir käbir rusofoblary ol Orsiýete ýigrençe nemesini propagandasyny ýaýra diýenler görülseňe Orsiýet edip otyr ay Orsiýet planla diýerler. Orsiýet tähelçe gadalya şu gün Türkmenistandan 9 milliard kubometr töwere ýylda. Onam Türkmenistanyň özi bermeli bolýar, mezur bolýar, başga aljy tam ýok ýani. Biram hatay wa esasy aljy. Gadyn daşyna çykar bilen ok. Esasy päýathelçilik berýänem şu gün Azerbaýjan bolup durýardy. Daşaryk çykarmakda, şol gün watar tarapy aktyrmakda. Anha biziň türki milli ýa-ni türki dilli döwletlerimiz dogonnan diýil ýani. Mana şolar ýaly bize himayet berýär. Gadymyz ýa-ni gadyatymyzy elimizden alyp şondan bir damjasyny şondan gelýän giýirdejiden bir damjany berýär. Inni şu ýagdaýda Türkmenistanyň suwuklandyrylan gada daşary ýurda çykarmagyň aladasyny edip başlady. Enha ýa ýakynda Owganystana uğradyp başlapdyr bolýan ýene Owganystanyň Taliban rejimi şu Türkmenistanyň gelen dine şu sisternalar bilen getirilen gada aralykda ýakynda ýydan uğradypdyr. 18-17 tankeri ine şolar ýaly ýük maşinlaryň getirilen sisternaly gady suwukdurlaryň gady barly şu taýda Owganystanyň ýörüýte ýa-ni milli standartlary boýunça ýa-ni edarasy var. Edarasy var, ana şu edara Owganystanyň Taliban rejiminiň edarasy bol. Milli standartlary boýunça müdürlük diýilýär. Şol gadyň hilini barlapdyr da ýok, senin gadyň ulanor ýaly däl, hapa gady diýip ýyny uratdypdyrlar. Ondan indi suwukdurlaryň gady diýilýär, hili şolar ýaly bolmasa bular näme diýär Türkmenistanyna soň ýany bilen bula nemede çykdy. 10-njy iýulda çykdy şu waka. Şuma ilkinji maglumat şol Taliban rejiminiň Türkmenistanyň hapagadyna ýygyna uradyny hakynda ödem Owganystanyň ýörüýte habar agentligi Bakhtar News diýip. Şoň ýerýän bilen ondan soň sähel wagt geçdi bolar, 6 gün geçdi bolýan. 16-njy iýulda ýene de şolar ýaly edipdirler. 10 sany sisternany ýa-ni pesýilli gadyn Türkmenistanyň ýygyna uradypdyr ýene de. Indi Owganystanyň şu Taliban rejimim şonu alany şu nemesini arsarap hilini. Diýmek şu Talibanyň göwnüne ýaramaýan bolsa gaty hapa bolmaly. Bolmasa äderini Türkmenistan indi Pakistana da ýanky suwuklandyrylan gady näçe edip uradyp başlapdyr ýakynda. Şu arada da maglumat çykdy. Şu wakalar bolup durka 14-nji iýulda şu wakalaryň edilýän ýaly bolýar-da. Türkmenistandan hem Özbegistanyň inha Pakistana gada eltirýär suwukdurlaryny gada diýip. Indi Pakistan kabul edýär eden o arada maglumat ýok. Ýöne ýam uradyp başlapdyr suwuklandyrylan gada diýip. Indi buňa Türkmenistanyň gadyna hatta Iragam häzir islegilleri urapdyr. Irakda da häzir gada ýetmeşik, çewi gada ýetmeşilik duýulýar. Indi olaram mundan odol şol Sewitdäki Arap ýurtlaryndan alýan bolsa, indi şol ýetmeşilik edýär şu gün. Indi şol Türkmenistanyň suwuklandyrylan gadyna islegilleri ýakynda şu Iragyň Iragyň energetika ministri diýär Ziyad Al-Fadel şol Katarda Türkmenistanyň delegasiýasy wekilleri bilen ýa şu mesele boýunça gepleşik geçirmek üçin ýola düşýdi diýip maglumat ýaýratdylar o ýylyň 16-syna. Inni Türkmenistanda mümkinçilik uly ýöne bu gadyny geçirjek bolsa suwuklandyrylan gaz diýilýän zady geçirjek bolsa Türkmenistan Iranyň üstü bilen Iraga geçirmeli bolýar bir aljak bolsa. Iranyň özüne de belli bir derejede adawlykda satylýar ýolyn ýöne bu turwa ýok, intep Iraga çekilen turwa ýok, Pakistana çekilen hem turwa ýok. Şoň üçin ony ýanky ýaly sisterler bilen ekitmeli bolýar. Ýa-ni tankerler bilen maşinler bilen ekitmeli bolýar ýöne hil meselesi var.
Şo meselede ullukan mesele bolup durany düşünem. Şuň kugun şol Nebet Gaz Ministerliğinin ýa-ni Gudowna da ullukan energetika ýa-ni ministerini Hacı Muhammed Recep Muradowy işinde goýulan düýplük hemçilikler düşünip aýkugdy. Ondan Türkmen Himýe döwlet konserin belli bir derejede olam Nebet Gaz Pudowna da degişli ol nemede de konsernem şo taýda ullukan problemalar bar. Ondan ýene bir zatlar şol gyşda gazy ne goňşy ýurtlar aktyryat Özbegistanda da uluk berýär. Gazy ne şu geçen gyşda şol gaz turwa prowodu doňdy. Doňup dur şo gaz enjamlary şo turwa prowodyň urundaky enjamlar işlemän sowga çydaman bir 20 gradusa minus 20 gradusa ýeten näme çydaman dur diýär. Wana şolam talabalaýyk ýola goýulmandy, gurulmandyr. Bu doktor umumyň gatol problemalar bar. Indi bulam ýa-ni ýaldatlar näme üçin ýüze çykýan, näme üçin Türkmenistanyň suwuklandyrylan gazy şeýle hapa bolup çykýar. Täze spesialistler ýok. Şol urdan ýene Sowet döwrüne ýetişdirilen spesialistler ýa-ni ýok. Gideni gitti, galanlaryny pensiýede getipýärler. Olar işe çekilenok. Soňky ýaşlarym talabalaýyk okudylanok, öwredilenok. O Türkmenistanyň öz institutun, universitetin gutoranlardan talabalaýyk spesialist çykanok, öz uğurlaryny bilenok. Onsoň olar ýaly ýokary wezipelere jogap berýär, wezipelere de tanışçylyk bilen barýarlar bilen köpüsi para peşkeş berip öz işini bilmeýän adamlar barýar. O diňe tanışlyk o taýda esasy rol oýnaýar. Soňam öz dolandyrýan puwdogyny näme bilenok. Nähili zat bu puwdok nähili işlemeli. Ýa-ni bir gaz turba parawodyň hili nähili bolmaly, enjamlar nähili derejede bolmaly. Spesialist ýok adamlar. Netijede gazyň epesli bölegi tebigata ýöne ýaýradylyp otýar. Şon tygşytlap bilen oklar bolmasa şol gazy ýene tygşytlap şykaryp satyp bildim. Şuň kunem dünýäň köp regionlaryna tebigi gaz ýetene gün watardy. Häzir tebigi gaz getmezçiligi duýulýar. Şol ortaýetden gelýän gazyň kesilmegi sebäpli. Onni şonam şo tygşytlja satyp bilse bir giden birinciden girdi çeşmeti ol. Girdi getirecek resurs ona bir tygşytlap bilen oklar ýola goýup bilen oklar. İkinciden hem tebigata gaty uly ziýan ýetirýär. Kejijik bir Türkmenistan ýaly ýurt Hataýyň Amerika Birleşen Ştatlarynyň ortaýedyň ýetirmeýän ziýanyny ýetirip bilýär häzir. Şulam bilen şo Türkmenistanyň şu wagtky rejiminiň hakyky ýüzüni görkezýän alamatlaryň biri iş başarnyksyzlyk, ederini bilmezlik, ýöne öz ýandan gomporşup daşyndan göräýmäge de daşlary jäjek, işlere möjek, işlere çüýrük daşyndan görseňem ana gaýşaryşyp berler bir lokan bir iş bitirýän ýaly kizjik bir ýurdu dolandyryp bilen oklar 5-6 million ilatly ýa-ni ýurduny ekläp bilen oklar şoň içindäki tehnologiýany sistemany ýola goýup bilen oklar şonu işledi bilen oklar. Ine şular ýaly ul lokan tragediýa adamlar. Ondan Türkmenistan ýene bir zat bar, şoňky bir aýtdyk bir kizjik bir ýurt ýöne şondan şu jagada ilatyny ekläp bilen ok, saklap bilen ok, şu işler talabalaýyk ýola goýup bilen ok diýärse. Buňa ilat sany barada da ýa-ni ýakynly hatawat derdim. Şo ýa-ni geçen hökümet maslahatynda o täze bir geňallarjy bir beýan edildi. Türkmenistanyň ilat sany barada. Ol geňallarjy beýanat nämedini barat. Bilşiňiz ýaly geçen 2022-nji ýylyň dekabrynda Türkmenistanda ilat ýadygy diýilen bir çäre ýola goýuldy. Ilat ýadygy diýmeklik aram her ýurtda şo ilat sanyny anyklamak üçin ýörüýte ýadyg geçirilýär. Hata balyş ilaty hata balyş boýunça. Indi Türkmenistanda ýalňyşmaýarsam bundan 11 ýyl bolýar-da 2012-nji ýylda geçirildi. Eň soňky gerek ilat ýadygy. Şonda da Türkmenistanyň ilatynyň näçedigi barada hiç ýyly hatawat maglumat berilmedi, aglan edilmedi. Olam düşnükli da sebäbi ýa-ni o döwürde Türkmenistanyň çykyp giden adamlaryň hetde hatawy bolmady. Şoň üçin hakyky maglumaty berip bilmediler, girilediler Türkmenistanyň ilatynyň ýarpysan o döwürde ýem gidenler ýurtdan çykyp. Indi şu gün kugunem şondan gowdal ýagdaý, emma şoňa garamazdan bular Türkmenistan hökümeti aglan etmeli edipdirler da. Şo geçen ýa hökümet maslahatynda Türkmenistanyň statistika boýunça döwlet komitetiniň başlygy diýip bir wezipe bar. Şoňa da şol adam, şonu eýleýän adam da döwlet ýerli Aman Muhammedow diýilýär. Şol adam ana hatawat deren bolup arkadaşly terdarymyň öňünde şol geçen ýylyň dekabrynda geçirilen ilan sany ilat ýadygyna anyklanan sany aglan eden boli.
Indi sizin öýüňiz näil pikir etýäňiz illeşler? Türkmenistan'ın içinde yaşayıp beren biziň raýatlarymyzyň sany näçe diýilip yglan edilenler öýdýäňiz. Indi şu gün kugünine gödeňine tutuň. Türkmenistan'dan çıkıp giden näçe yüz miňlerçe näçe adamlar bar. Hinidem ýugurdyň taşyna, ýugurda barasy gelmeýän, ýugurda barman gelip beren. Şular ýaly ýagdaýda şu ýugurdyň içinde geçirilen häzir. İlat ya ilat sanawy yglan edildi. Ol daşyna gelip berenler hasaby alynan o taýda. Hanını pikir edip görün näçe rak bar ka tegelekle balamyzda 2 milyon ýyl yglan edildi mi ka ya 3 milyon mu ka ya 4 milyon mu ka ya 5 milyon 6 mı 7 mi 8 mi şolon haýdy bolsa da bir adamlar 7 milyondan tähel gowrak diýip yglan edildi resmi ýagdaýda 7 milyon 57.840 adam ýaşaýamşyn Türkmenistanda hemme çağalary ully ýaşlar hemme adam 7 milyondan gowrak. Indi şu maglumata ananyp boljakmy? Elbetde ananyp boljak. Däl ýalan maglumat çyşyryp görkezýärler. Ödem Birleşen Milletler Guramasy şu arada da öz hasabatyny ýöredip gelýär. Aýratyn hasabat ýöredýär. Ýöne köplenç olaram Birleşen Milletler Guramasynyň görýti edaralary wa şu demografiýa meselesini öwrenýär. Olaram ýöne köplenç şol ýurduň öz resmi maglumatlaryny da talgylanyar, ýöne öz çeşmelerini üstüdenip öwrenip olaram hasabat ýöredýär. Indi Birleşen Milletler Guramasynyň şol edarasy her ýylam her ýurduň ilaty barada maglumatyny çap edip gelýär. Türkmenistan barada näil maglumat berenler öýdýän şu ýylyň 2023-nji ýylda şol edara. Türkmenistanyň ilaty barada ine 2023-nji ýylyň iýulynda ine iň soňky hasabatynda 6 milyon 516 min. Yarım milyon töwerege ad edip görkezýär. Birleşen Milletler Guramasynyň ýörüýte demografiýa barada ila sany baradaky edarasynyň maglumatyna. Ana şu maglumatam şular ýaly maglumatlarym Worldometer Stipper site var şonda ýerleşdirilýär. Inni ştada edip görseňiz ilat näçerap ösýär. Şol owonyň, ýagny Birleşen Milletler Guramasynyň maglumatyna görä Türkmenistan ilatynyň sany näçe direkt diýip günne ösýär. Ine alyp göreliň 2010-njy ýyldan bärki ýagdaý alaryň, ýani soňky 13 ýyl bäri. 2010-njy ýylda 5 milyon 267 min bolupdyr. İlatyň sany, ýagny häzirki resmi hasabat bilen deňeşdirende Türkmenistanyň resmi hasabat bilen deňeşdirende 2 milyon töwerege az eken ilat sany. 2 milyon töwerege bundan bary ýogy 10 kilo 10 kilo. 2 milyon töwerege az eken. Şoluna owonyň hasabatyna görä. Ondan aradan 5 ýyl geçen soň 2015-nji ýylda 500 milyon ýaly köpelipdir. Ýagny yarım milyon ýaly köpelipdir. 5 ýylyň dowamynda. Olam her ýyl ortaça neştaýda ortaça sanyny görkezýärler. Köpelmek sanyny her ýyl ortaça 99.692 diýär. Köpelipdir da. Ondan soň 2020-nji ýylda ýene 5 ýyldan. Ýagny san ýene 500 min tögere köpelipdir. Ýagny 2015-nji ýylda 5 milyon 766 min bolan bolsa 2020-nji ýylda ýam 6 milyon 250 min. Indi ýa-ni bir yarım milyon tögere 5 milyon tögere bolýar da. Ortaça sany ýylla şu aralykdaky ýyllarda ortaça alnanyny 92 min tögere köpelipdir ilat sany. Bu gaty köp däl adamlar prosent hasabyny alsaň 1,5% tögere bolýar ýani. 1,49% tögere köpelipdir şol aralykda. Ondan 2020-nji ýyldan 2022-nji ýyl aralygynda 2 ýylyň dowamynda da Ştaýdan ha görüşüňiz ýaly sähejik köpelipdir. Ýagny 200 miňe ýakynrak köpelipdir. 200 miňden amadyrak köpelipdir da. Ortaça bir ýylda 88 miň ilat tögere köpelipdir diýär. Ondan ne ýagny ondan soň ýene bir ýyl geçenden soň 2023-nji ýylda da 85 miň tögere köpelipmiş. Şondan bäri 2020-nji ýyldan bäri ne 6 milyon 516 diýdik da. Ýöne ştaýda Birleşen Milletler Guramasynyň bu statistikasyna dolu ananar ýerlerini hem üçin ştaýda ünsüren adamlar ine ýurtdan çykyp gidýän migrantlaryň sany ýani minus ýanda görýänsiňiz. Ine şu bula ýurtda köpelen ilatyň sany, bu taýda da ýurtdan gidýän ilatyň sany görkezýärler da. Bulam ýalan adamlar. Bunça 2000-nji ýylda diýär 9 miňden tähel gowrak adam gidipdir diýär. Migrasiýa çykypdyr, daşaryk çykypdyr diýär. 2005-nji ýylda 8 miňden tähel gowrak
2010-njy ýylda ýene 9000'den, 2015-njy ýylda da 9000'den gowrak adam, 2020-njy ýylda da 4000'den häl gowrak adam gidipdir diýe. 22-nji ýylda da şol ýaly 23-nji ýylda da. Ene şu ýalan şu ananyp boljak däl. 100 miňlerce adam gidýär. 2020-nji ýyldan bäri köp adam çykdy ýurdun. Elbetde ýurdun içine barmagam kyn boldy. Ýöne çykyp bilenler, ýöne orta ýerdin içine gidenler da aldaňam 10 miňlerce adam gidenden sany. Şoň üçin bu sany bular nirden alýar? Şo Türkmenistanyň öz resmi edaralaryna, hökümet edaralaryna ýüz tutup şolardan alýar kadiýan. Şoň üçin bular hem gatyr dogry däl. Ödümüz şaklap biler, şu Birleşen Milletler Guramasynyň şu görkezýän 6 milyon ilat diýär, 6,5 milyon ilat. Şonsam ýalan. Şonsam ýalan sebäbi bular ýene de Türkmenistanyň öz resmi edaralaryna ýüz tutup alýar da maglumatlar takmynan diýip goýun. Şaklatak ýa-da Türkmenistanyň ilatynyň aýdary bir 3-den 1 bölegi açyk gidendir. 6 milyon töwerek ilatyň 3-den 1-ini çykdy diýende de eýem 4 milyon töwerek ilat bolýar şonda da maksimum alanda. 3-den 1 şu Türkmenistanyň içinde ýaşaýan däldir. Şonu arkaýyn aýdyp bolýar adam. Men ha bilen Türkmenistanyň ilatynyň ilatynyň ösüş ýagdaýyny, demografiýasy. Ene bilen şu Türkmenistanyň hakyky ýagdaýyny görkezýär, ýa-ni ýüzüni görkezýär, nämetini görkezýär. İlat ösenok, ilat näme üçin ilat sany ösenok? Sebäbi adamlaryň ertejki güne bolan anancı ýok. Indi odal kıyaly köp çağa dogrup beren maşgalalar ýok. Maşgalalaryny terk edip daşary ýurtlara gelip berler, odal dogran çağalaryň ýyllaryna kösenip ber. Onuň adamlar hem şolar ýaly ýagdaýda maşgalaly bolasam gelenok, maşgalaly bolsaram köp çağaly bolaslar gelenok. Netijede şolar ýalan demografik problemi ýyda çykýar. Indi giňeldilen hökümet maslahatynda wezipesinden çetleşdirilen çynanyklaryň ýene birem ödem işine goýberen düýplük hemçilik üçin neme bilen kesgitleme bilen çetleşdirilenden ýene birem biz aýtdyk Türkmenistanyň beden terbiýe we sport boýunça döwlet komitetiniň başlygy Gulmurat Agamradow diýdik-de. Ne ol adamy näme üçin işinden aýryp bererler? Sport buwdagyny da beden terbiýe we sport buwdagyny da ören uly problemler var. Birinciden bilişiňiz ýaly Türkmenistanyň halkara ýarışlaryna gatnaşyp ýören sportsmenler soňky wagtlar gaty az 2-2 bolmasa goňşy ýurtlar alyp görsek Özbegistany, Kyrgyzstan, Täjikistany alyp görsek Türkmenistan bilen deňeşdirende halkara ýarışlaryna çykyş edýän sportsmenleriň sany gaty uly ýer bilen goýuk ýaly tapagdy. Ýöne näme üçin Türkmenistan şu meselede özüni görkezlenek sebäbi sporta da üns berilenek, sporta asla üns berilenek. Ne medeniýete, ne sunugata, ne sport üns berilýär Türkmenistanda. Ene şo taýdak bar bolan bir talantly ýaşlar öz günlerini görüp biradajyk bir jyrjaşyp sport bilen meşgullan. Aýmasa Türkmenistanyň özü maliýe ýatyran şol. Asla ýatyran. Ýöne şolundan saýlany uraýanlaryna da şolaryň içinde arady. Esasy çykyş edýän urlary Türkmenistan sportsmenler agyr atletika, halkara ýarışlaryna gatnaşýarlar. Şolaryň içinde ady belli ştangaçylardan biri Recep Bay Rejepow. Bir ýaşy çykdy Lewap regionundan Medine Amanowa diýip ýan ýakynna halkara ýarışlaryna peýda bolup urady. Ýöne esasy problemi näme? Ýakynna şol doping boýunça halkara agentligi şol sportsmenler ýarışa gatnaşanlaryna olaň şol peşegün alýarlar, ganyny alýarlar, barlak görýärler da narkotik adagan edilen narkotik jisimler ulanmadykmy şol adamlar tarapyndan ine şolardan tapylypdyr, ikisinden tapylypdyr. Ýagny Türkmenistanyň şol ştangaçy Recep Bay Rejepowyň organizminden bedeninden tapylypdyr, gadagan edilen bir elementleriň alamatlary biram şo Medine Amanowa diýilýär. Indi bulam gaty soňky wagtlar bir öňdelik görkezden sportsmenler ne şolaryň 31 ýaşly häzirki wagt Recep Bay Rejepow 2022-nji ýylda dünýä çempionatyna 2-nji ýer almak başardy da Kolumbiýada geçirilen ýarışda geçen ýyl. Ondan 2020-nji ýylda ondan öň ýanam Aziýa çempionatyna kümüş medal ýa boldy. Ondan beýleki ýaşly 17 ýaşly Medine Amanowa 2023-nji ýylda ýene şu ýylyň ýazyna Albaniýanyň Durrës şäherinde halkara ýarşy geçirilýär, dünýä çempionaty geçirilýär, şonda da çempion boldy. Şu öz agramlyk kategoriýasynda. Soňam aradanam bar ýok bir ýarma geçen soňam ýem onda 7-nji arasyndaky ýarışda çempion boldy, dünýä çempionu 17 ýaşyndaky.
Soňam aradan bir ýarym aý geçende soňam uly ýaşly stangaçylaryň arasynda ýanky Birleşmiş Medine Amanowa dünýä çempionatyna gatnaşyp o taýda ikinji ýer almak başardy. Günorta Koreýede. Ýöne ne şolaň ikisiniň hem bedeninden şo ganyndan şo gadagan edilen bir elementleň alamat tapylypdyr diýip häzir derine geçirilýän tek dolu karary gelinen ok ýöne şurada ýene bir anda edilýär makalada şo halkara standarty bar. Indi bular näme taýýarlyk görýär? Indiki ýyl 24-nji ýylda Paryjda olimpiada geçirilmeli. Bular şoňa taýýarlyk görýärler. Häzirki wagt ýöne ýene de Türkmenistanyň sportsmenlerinden islenlik bir ýerinden ýene bir gadagan edilen şoňa bedenine organizmler gadagan edilen bir neşe ýa bir stimul beriji gadagan edilen bir dermanyň alamat tapylsa 3 adamdan tapylsa tutuş şo ýurdun komandasy olimpiada gatnaşdyrylan okşan ýaly bir standart bar. Indi şondan gorkulýar. Häzir bularyň ikisiniň ýanky şol organizm bedeninden tapylanda tasdiklansa ýene de bir adamdan tapylaýsa ondan bu tordy onuň bolan ok. Indi ýene bir maskaraçylyk bar bu taýda. Indi Türkmenistanyň ayal gyýylar futbol komandasy diýen zat şoşa kaçyny ýok ýurdun içinde elbetde bir höwesçiňler derejesinde bardyr bolýar. Ýöne halkara derejesinde bir çykyş edip beren bir gözli başly komanda ýok. Ýöne şu ýylyň başynda Türkmenistany çağırdylar. Ýagny şol saýlama oýunlar geçirilmeli edildi. Şol indiki ýylyň ýanky olimpiadasy üçin Türkmenistan şu ýylyň başynda özüniň ayal gyýylar ýygyny komandasynyň şol saýlama oýunlara gatnaşacaklygyny eglan etdi. Ýöne ýaňy ýakyn käbir habar terişdelerine ýem maglumat peýda boldy. Gatnaşmakdan ýüze gurupdyrlar. Gatnaşmakdan ýüze gurupdyrlar. Özlerim hiç sebäbini düşündiren ok Türkmenistan tarapy. Şu ýaş ayal gyýylardan gyýylardan durýan komanda şu suratda görüşüňiz ýaly komanda bar ýem düzülipdir. Oňa da Türkmenistanyň belli futbol treneri öz döwründe köpetde futbol komandasynyň treneri bolup işleyen, soň Türkmenistanyň erkekleriniň ýygyny komandasyna da treneri bolup eden Kamil Mingazow diýilen belli belli trener trenerlik edip bulara tälim berip ýör. Ýöne ene şol şu aprel aýynyň başynda Bişkekde saýlama oýunlary geçirilmeli. Şonda da kim ýeňji galanan komanda öňe saýlanyp indiki tapyra çykmaly ýarışda bolýan. Oňa da bilen toporuny bary ýogy şo Türkmenistanyň komandasyndan başga Gürgistanyň hem Hindistanyň komandasy gatnaşdylar. Indi bular bäsleşdiler. Ýa apreliň başynda bolýan. Ýöne şo mart aýynyň ahyrynda barmajaklygyny elan edipdir. Türkmenistan tarapy özüniň şol ayal gyýylar ýygyny komandasyny. Sebäbini düşündiren oklar. Indi şular ýaly bir zatlar bolup dur. Indi düşünükli bu taýda men nämen şaklaýan şulara maliýet erişdirse göýürilen däldir. Ýeterlik derejede. Sebäbi öz sportsmenliňi daşary ýurda ýarşa uratmak diýmeklik birden çykdagyny, bir belli bir dereje çykdagyny öz üstüne almaklyk bolýar da. Onuň beden terbiýe we sport ministrligi almaly, şonu çekmeli. Olarda da büdjet ýokdur, aýda-aýyn adamlar. Beden terbiýe we sport ministrligine şular ýaly komandalary halkara ýarışlaryna uradyp şoň çykdajatyny öz üstüne alar ýaly büdjet ýokdur. Näme üçin? Bir ýerde bir pul bar bolsa häzir talan ýa. Şol ýurdu dolandyryp oturan haramzada şo klanyň wekilleri talap otyrlar, alar ýaly pul bolsa. Men ene şoň sebäbini şonda görýän, şoň üçin hem sebäbini düşündirip bilen oklar bular. Sebäbini hem düşündirmeýändirler, bolmasa gatnaşmaly eken. Ene bulan beden terbiýe we sportyň, ene sport pudowynyň ýalgyny. Umumyň onsoň indi beýlik tarapdan alsaň bolmasa Türkmenistanyň ýanky ýagdaýyny gowlandyrmak üçin halkara guramalar tarapyndan hem alad edilýän ýaly bir tarapdan seretsen. Ine şu wakalar bolup durkada ýaňy Türkmenistany OBSE guramasynyň Metduat adatlygy boýunça ýörüýçi wekili tapar edip gaýtdy. 2 günläp saparda boldy. Ol aýalyň adyna Tereze Ribeiro diýilýär. Barwam şo taýda bir giden möhüm çinonikler bilen duşupdyr, gurrun geçiripdir. Media adatlygy barada şolar ýetmezçilikler barada da gurrun edipdir. Şu taýda Wepa Hacıyev diýilýän näme otýar daşary işler ministriniň orunwasary. Şu taýda kimler bilen duşup geçirilenini, gepleşip geçirilenini hem aýdylýar. Ana şu daşary işler ministriniň orunwasary Wepa Hacıyev bilen ondan Türkmenistanyň mejlisiniň häzirki başlygy dünýä gödel Gulmanowa diýilýän ýanky aýaly bilen geçiripdir. Ondan Türkmenistanyň
radio, televiziya hemem kinematografi boýunça döwlet komitetiniň başlygyny Arslan Aşyrov diýilýän ýanky adam çinonyklerini geçirip durdy uşuk. Ondan Türkmenistanyň adalatçysy diýip bir wezipe bar, olam bir agdak geçipdik. Ombudsman diýilýär oňa. Ola ýalyňam adyna şo wekiliň adyny ýazdyrsyn Gurbanlylar diýilýär. Şo prezidentiň ýanynda prezident edaratynyň ýanynda ýörüýte adamyň hukukyny goramak boýunça bir funksiýany ýerine ýetirýän wekil bar. Şoňa ombudsman diýilýär, türkmen dilinde de adalatçy diýilýärler. Şoň bilen hem geçiripdir duşuk. Ödem şu duşukda da şoň tankydy bellikleri edenlik amaýdylýar. Esasanam şol media azatlygy, internet el ýeterligi barada bellikler etdi diýem aýdylýar. Ödem şu OBS-ň, ýagny Ýewropada howpsuzlyk we hörmetdaşlyk guramagynyň ýörüýte wekili şo. Olam bolýany belli edip gaýdypdyr. Ondan öňümçüler ýaly gepleşikler kän geçirilip gelýän. Her ýylda bar gaýdýarlar şuň ýaly wekiller, adamlar. Näkäbirler aýdýarda näme üçin halkara guramalar, ibadatlar ünsürenok, näme üçin halkara guramalaryň wekilleri baryp bir basyş örgüden. Bardam da meselen goýgam gaýdypdyr. Ha, mediýaňyzda azatlyk ýok, internet el ýeterligi hem size çäkli. Ha, raýat jemgyýetini ösdürmek üçin internet el ýeterli bolmaly, media azat bolmaly. Ola bir ondan daşary şu wakaň öňýany ýene bir çäre geçirilýär. Birleşen Milletler Guramasynyň ötüş programmasy bir zat bar. İnglisçe UNDP diýär, United Nations Development Program diýip. Şoňam wekili baryp ýanky ombudsman bilen duşuk geçiripdir Türkmenistanyna maý aýynda bolanlardyň gurulmaly edýänini. Ondan daşaram näme diýär? Şo programmaň wekilleri Birleşen Milletler Guramasynyň ýörüýte programmasynyň wekilleri baryp şol Türkmenistanyň ýokary okuw jaýlaryna jurnalistika fakultetine okup beren indi geljekki jurnalistler ýygnaýarlar da şolara trening berýärler. Şolara türgünleşik geçirýärler. Ýanky Birleşen Milletler Guramasynyň ýörüýte wekilleri. Ödem şu taýda da näil türgünleşik berýärler? Şol media azatlygy, söz azatlygy diýilýän zat, hem insan hukukları diýilýän zat, jurnalistikada näil bolmaly, näil ulanmaly. Hem şonda şu ombudsmanyň edarasy bilen jurnalistler näil hyzmatdaşlyk etmeli. Türkmenistanyň media işgärleri bir gatnaşýarlar, şutada gatnaşypdyrlar. Hem jurnalistika fakultetiniň hem jurnalistika fakultetine okup beren studentleriň wekilleri bardy diýä. Şo taýda şolar ýaly türgünleşik geçirýärler, her hili çäreler görkezip näili insan hukuklary meselesini nähil gozgamaly. İnsan hukuklary diýilýän zadyň özi näme? Jurnalistikada nähili şol suratlandyrylmaly, problemalar nähili gozulmaly. Näme üçin prezident edarasynyň ýanyna ombudsman bilen işlemeli? Sebäbi şoňa arza şikaýetler gelýär. Ombudsman diýilýän şol aýala, şo wekile, biziň Türkmenistanymyzdaky şo wekile ýanky ýurduň dürli künjeklerini, dürli meseleleri boýunça arza şikaýetler gelýän eken. Gelýärem, şo barada ýakynda hata watan berdi şol aýal. Arza şikaýetler goýdy, nähil meselelerin goýdulanyň hakynda da ilkinji gerek diýen ýaly açyk şo barada gurrun etdi. Şo şikaýet edilýän meseleleri barada. Indi ýöne şo meseleleri diýär, indi media çykarmak meselesini ýöwredýär. So ýanky Birleşen Milletler Guramasynyň ötüş programmasynyň wekilleri baryp indi diýär, ýöne diýär bir ýapyk görnüşinde galmalylar diýär bu zatlar diýär, bu maglumatlar. Şunu niýe jemgyýete getirmeli, şu problemalary açyk görkezmeli. Ondan sonra diýär, Türkmenistan özüniň mediasynyň rolu nähil bolmaly, habar terişçileriň rolu nähil bolmaly. Şu habar terişçilerine işleýän jurnalistler özlerini nähil alyp barmaly. Şu problemalary, meseleleri nähil gozgamaly. Şo meselede näde hyzmatdaşlyk etmeli şu ombudsmanyň edarasy bilen. Şular ýöwredýär, ýönünde öýüňiz pikir etip görüň. Şol gülýär zatlara öwredilýär. Ýöne şonu insanlar Türkmenistan tarapy ýerine ýetirýän Türkmenistan mediasy şonu kabul edýändir öýdýänmi? Şu geçirilýän türgünleşikler, treningler, şolary täsir edýändir öýdýänmi? Elbetde hiç il täsir edenok. Adam elbetde jurnalistler elbetde täsirlenýändirler. Daşa ýurtlarda şeýdilýän eken, standardyny bilýändirler. Ýöne şonu ýöz işlerini ornaşdyryp bilenoklar. Şonu sen ulany bilenok. Şu öwredilýän zatlar bir edilen taň ulandyranoklar. Ana şol diktator rejimi, inni rejiminiň alyp barýan syýasaty. Ýöne şo treningi berdiňmi? Senin ýanky ýa duş geçirdiňmi şinonyklar bilen? Şo talaplary goýdyňmy? Inni mezur ediş mehanizm diýilen bir zat bolmaly. Prinudiciny mehanizm diýip bir zat bolmaly. Şol edilýän talaplar ýerine ýetirilmese,
Sen şondan şolar onu yerine yetirdi real etmeli. Şol urda yürütüp mekanizmi işlenip düzülmeli. Ana bizim hem şu açıçenni bildirip gelýän nägilelim biz ýa-ni şu halkara guramalarına, Birleşen Milletler guramasyna da, OBSE guramasyna da, beýleklere de insan hukuklaryny goraýjy guramalara da. Sizde şu mekanizm ýok. Şu mekanizmy işläp düzüňdok, düzjek bolmalyňdyk. Ýagny talap etdiňizmi? Edilen talap yerine yetirilen okma. 30 yıl ver. 30 yıldan gowrak var. Şoburda adı gaýtalak gelýäňiz. 30 yıl tögere wagtlaryny treniň hem berýäňiz. Barýaňyzam türgönleşige meçirýäňiz. Netije beren okma. Onda sizde bir mekanizm bolmaly. Şonu mecbur etmek üçin, şonu yerine yetirtmek üçin. Şonu meden oklar. Şoň üçin bir aýdýarsa, şu edilip berilen zatlaryň soňuna oýna gurulýar. Ýani bir boş göz boýaşylygy öwürlýär. Ýani daşary ýurtdan gelýän adamlara bardım eşek, gellim eşek etmeli, beýleklerim dinledim eşek etmeli, öwründim eşek etmeli, ana iş bitti. Vesselam, her kim öz aýlygyny alýar, daşary ýurtdan gelen mehmanlar öz anham mene bitirdim diýe hasabatyny berýär başlyklarynyň öňünde. Hawa, aýol ýa bolýar, barka aýtdyň diýem, aýtdyň diýem boldy. Ina aýlygyň, ina hasan günnügiň, hawa taňa üpsün edildi. Boldy, ana şoň bilen iş bitdi edilýär. Ana şolam oyun göz boýaşylyk. Şoňa da köp adamlar, köp bir türkan adamlar, bir sadaja adamlar şoňa garaçynlar bilen bir umyt bilen seýredýärler de, he, şeýitdilerim ka, talap etdilerim ka, onu düzelermi ka? Aýagam, aý indi düzelermi ka diýip şeýit sora berýärler. Meýden oho düzeljek bolsa 30 ýyllar edilip gelýän şu zatlar. Şu düzelen ok, şu halkın öýde etmedi, halkın öýde şu zatlar talap etmedi, düzelen ok. Şu düzelmeýändigini yeniden ha biz gözüňizde de basyp görüp koýýar. Ine şular şu zatlar geçirilip gaýdyldy. İdeally näme bolýar? Ine 26-njy iýulda indi Türkmen ýüz saýty Türkmenistanyň içindäki internetiň ýagdaýy barada şular ýaly bir raport hasabat çap edýär. Internetiň ýagdaýy ýene has ýaramazlaşypdyr. Şu zatlar geçirilenden soň şu OBSE wekili barap çinowniklardan talap edip gaýdandan soň nägilelik bildirip gaýdandan bular näme diýär? Türkmenistanyň hökümeti şolaň gözüne batyp, "Ha, sen internet barada belli etdiňmi? Ha biziň edýän zadymy diýýän ýaly şolaň gözüne batyp näme diýär? Internetiň tiýilligini öňkü dönemde peseldip üstesine de bloklamak çäresini güýçlendiripdirler. Ýagny dünýäde el ýeterli bolan hemme şu providerler var, yani internet saytını öğretecek olsam kimdir biri şu providerlere, şu hostinglere yüz tutmalı. Yani hosting gibi bir zat var. Sana hosting berýän ýörüýçe internet platformaları var. Sen bir sayt öğretecek olsam şolardan hosting almaly, şolardan hem sen domain almaly, şolan yani internet saytyň adyny şondan satyn almaly, şolardan yer satyn alýan, yani online ýörüýçe şu saytyň üçin ýörüýçe belli bir yani yer satyn alýanda inni şu saytyny açýan. Ýöne bu Türkmenistan hökümeti näme diýär? Şu hosting berýän ýa-da ýanky domain berýän hemme guramalaryň şolaň içindäki el ýeterli bolan saytlarynyň atlaryny öňünden alýarlar. Şolaň sanawyny alýar. He, şu guramalar mesal şu aýdaly. Media diýen at bilen sana näme berýän, domain berýänmi? Şu media diýen at bilen başlayan hemme domainleri biz bloklamaly ýa-da sanawyny diýär. Türkmenistan hökümeti diýär şunu ýörüýçe idarasy bar. Şular. Ine sanly ulgan merkezi bir merkez şu diýär şunu. Şunu anyklapdyrlaryny. Şu jurnalistler. Şonu alýar-da şolara ýem öňünden sanawyny diýip şonam sistem asalýar. Türkmenistanyň öz internet ulgamynyň ýörüýçe näme Türkmen Telekomyň öz roboty bar. Onam näme diýär? Awtomatik ýagdaýda şol at bilen döredilen hemme bir sayt bolsa bloklap atyr. O saytlarym IP adres hökmünde çykýar. Şeýlelikde näme dipdirler? Şu dünýäde şu dünýädäki saytlar öz içine alýan IP adresler bar da. Şolaň diýär 4-den 3 bölege ýen Türkmenistan territoriýasynda bloklanan diýär. Tutuş dünýä boýunça beýdimeklik näme anlar diýär? Milliardlarça IP adresler diýmegem saytlar. Saytlaryň öz IP adresi bolýar. Şu saytyň adyny IP adresi öwürýär, ýani internet sistemi. Şu datlar gödüňünde tutulýar. Dünýede şular ýaly ýurt ýok. Diňe Hytaý diýsen wa Hytaýyň içinde öz interneti bar, gözüm güýçli interneti bar, ýokary çeýlikli interneti bar. Diňe bir ýurtda olam Demirgal Kareý. Demirgal Kareý bilen Türkmenistan şu meselede ýakaty gaýşly ýurtlar. Şular ýaly derejede. Öňe men seredim men ünsüňi çekşek bolýan zadym. Şu bloklamaň täze ýa-ni çäresi, soňky täzeden ýola goýulan çäre, şu zatlar geçirilenden soň, ine OBSE wekili bark gaýdandan soň
Onsoň söz azatlygy medeniýet azatlygy meselesinde jurnalistikaň nähili işlemelligi barada ýöriçe trening berilenden soň, türgünleşikler geçirilip, media bilen işleşilik gaýdalandan soň, ina gözüňde basyp şu edýasy ile näle edip edilýär. Ne şey edip edilýär. Emma ýene goňşy ýurtlar alyp goýan, goňşy ýurt alyp goýan, ýöne bir masalyny soňky bolan wakalardan biri. Kyrgyzstan alyp göreli. Kyrgyzstanyň ýan ýakynna Kyrgyzstan territoriýasyna azatlyk radiýasynyň gullugynyň işini ýatyrmak barada sud karar kabul etdi. Oňda näme sebäp boldy? Geçen ýyl Täjikistan bilen Kyrgyzstanyň terhet ýakasynda çaknaşyklar ýüze çykdy. Onu bilýänsiňiz. Geçen ýyl güýdünde bolyn şoň azatlyk radiýasynyň Kyrgyz gullugynyň saýty şo barada bir video reportaj goýupdyr. Olam şol nasda ýaşa beremedi bir kanal we şolaň telekanaly azatlyk radiýasynyň öz büdjetinden näme alyp pul alyp oturan current time diýilýär inglizçe. Şolar ýasaýa ol videony bolyn onam Kyrgyz gullugy azatlyk radiýasynyň Kyrgyz gullugym ulanyýa goýýar ony şony Kyrgyzstan hökümet şon aýryň diýär. Bu diýär iki ýurdun arasynda azam düşmançylyk, öjükdir ýa-da provokasiýa diýäňiz. Olam ýagdaý gowy diýär Kyrgyzstan bilen näme arasy Täjikistanyň diýip. Olaryň aýryň okşa videony bolyn. Soň Bişkek'in bir rayon suudi karar kabul edýärdi. Oňa da kim şikayet edýär? Kyrgyzstan medeniýet ministrligi şikayet edýär. Şunu ýalyna yaramaz kontentler şonu aýranyp, şoň üçinem şu Kyrgyz gullugynyň işini, azatlyk radiýanyň Kyrgyz gullugynyň işini şu Kyrgyzstan territoriýasyna ýatyrmaly diýip karar kabul edýär. Inni şu kararyň üstünde hem jurnalistler ýene täzeden şikayet etdiler. O karar, odolky karar şu ýylyň apreline, ýalňyşmyň martynda, apreline kabul edildi. Bolyn, ine 10-njy iýulda täzeden sud boldy. Täzeden sud boldy da sud Kyrgyzstana atmili решение о закрытии Кыргызской службы радио свободы azatlyk paýsky min kultury respubliky. Kyrgyzstanyň diýär Bişkek şäheriniň sudy diýär täzeden dinlenşik geçirip indi başy ýokary sud boldy. O rayon sudy diýär, şäheriň rayon sudy. Indi şäheriň, ýani Bişkek şäheriniň şäher sudy ýani odolky karar ýatyrypdyr. Indi gödäňe getirin Türkmenistana şolar ýaly edilen boldy. Ýani Türkmenistanyň sudy hökümetiň görkezmesi boýunça azatlyk radiýasy, o da aýdaly azatlyk radiýasynyň bir bürosy Türkmenistanda işläp gelýän bolsa, şonam hökümetiň görkezmesi bilen hem ýapsalar, sud ýapsa, soňra jurnalistler täzeden şikayet edýär bolyn, aýdaly Aşgabatyň şäher sudy odalky karary ýatyrýardy, ýok azatlyk radiýasynyň bürosy işlemeli. Şonu gödäňe getirilýän Türkmenistanda. Indi hökümet tarapyndan talep edilýär. Şuň üçin ýatyryň diýär. Suwdam ýatyrýar, ýani Aşgabat şäheriniň bir etrap suwdy köpetdäki etrabynyň suwdy aýdaly. Şolar ýaly etrap suwdy ýatyrýar. Ýani büroň işini, şoň gullugyň işini. Ýöne soň jurnalistler şikayet edýär. Birinciden jurnalistler aýdyr, şo taýda işläp ber. Ine Kyrgyzstanda azatlyk radiýasynyň jurnalistler işläp ber içinde. Şolar şikayet edýär. Biz şunu näme siz kanun we diýäňiz, o siziň beýtme hakyňyz ýok diýip şäher suwdyna şikayet edýär bunu. Şäher suwdam ýani kriterden garaýardy. O diýär odalky suwdyň diýär nemesi karary ýerlikde eken ýa-da odalky suwdyň kararyny ýatyrýardy. Azatlyk radiýasynyň şo taýda bürosynyň işine ýol berýär. Indi hökümetem näme ile bolmasa? Indi gödäňe getirip görüň Kyrgyzstandaky ýa-ni şol erkinlik azatlyk bilen media azatlyk bilen hemen suwdyň erkinlik, suwdyň garaşdyrlygy diýilen mesele wagt aýdy. Hökümetden gorkup duran okşa şäher suwdynyň sudyasy. Hökümetiň islegine seyretmeden şol azatlyk radiýasynyň ýerli bürosynyň işine ýol berdi. Indi ýene de ýanky mesele gaýdyp gelýär. Ýene de biziň käbir rusofoblarymyz bar. Ay hemme zatda şo Putin günäkärler we oturan ýa hemme zatda Rus halky oruslar günäkär diýip oturan käbir dyndy karamdadylarymyz bar da şolar ina diýär Türkmenistanyň diýär demokrat, Türkmenistanyň diýär demokratiýaň bolmagyna ýol bermän oturan ýa orus ýetdi. Ýa Moskwa ýa Putin diýip oturandyr. Näme üçin Kyrgyzstanyň şo zatlara Putin bar goşulanyk? Näme üçin näme jaňadan o Jafarow ýanky Sadr Japarow jaňa edip prezidentine jaňa edip näme diýip oturýarsyň gadagan ediň o diýip. Näme üçin Putin onu şonu ýatyrdan ok? Täzeden. Demek meselen o taýda Kyrgyz halkynyň öýüsi şöýdýän golaýmy? Kyrgyzstanyň öýüsi suwdynyň öýüsi şöýdýän golaýmy? Şolara bagly golaýmy? Yerli hökümetiň öýüsi işgärlerine bagly golaýmy? Daşyndan görkezme ýok golaýmy? Şonu görüňiz men Türkmenistanyň şo haramzada hökümetiniň haramzada suwdlarynyň öýüsi edýän zady diýämşi. Ya hemme meselede
aňyrdan Orsetden jaň gelip Moskwadan jaň edip ey daşary çykarmaňa ilatyny ey ol planda etmeň ýa-ki ak maşyn minmeledin hemme kişe awa aýalylara da ýa-ki türji nemesini bermeň şahadatnamasyny bermeň ay arsaran ilatyny eýit ilatyň daşynda ýa-ki ýurdun daşyna pul çykmady ýalet daşynda studentlerine de taliplerine de pul çykmady ýalet diýip görkezme bere turandyr şeýle dämi Putin. Awa adatlyk radiosynyň bürosynyň içinde açaýmaň diýendir şeýle dämi? Şoň şinem şoň dinläwem biziň haramzadalaryň şu aňardan gelýän görkezme boýunça şeý diýendirler şeýle dämi? Ana biziň käbirden doklamada taparyk diýdi, kemi ne diýdi, ana bir gidenin ha Marat Gurban diýdi, şolar dinleýän şoň ýaly bolup görünýär da. Hemme zatda şol Orset günäkär, Putin günäkär. Awa biziňkilerem akça jüýje perişde ýaly adamlarmyşyn. Awa şu aňyrdan görkezme gelmese gulala güllük demokratiýa da boljak eken. Ha Kırgızstanyň mysalyny görüp otyr. Kırgızstanyň öz halky edýär şonu. Halky talap edýär, sudiýalaram hökümete barap sürüp gelýär. Men şolar ýaly karar kabul etjek diýip sudiýatam kabul edip otyr. Şo sudiýany prezident aýryp bilenok. Näme üçin sen hökümetiň emrine garşy edip näme üçin bular ýaly karar kabul etdiň diýip sudiýany wezipesinden aýryp bilýär. Aýryp bilenok. Näme üçin? Şonu aýyrjak bolsa her halky ayaga galýar. Halky ayaga galýar. Sen kime ol sudiýany şolar ýaly karar kabul eden üçin işden aýrar ýaly wezipeden aýrar ýaly sen haramzada sen kim diýip prezidentiň özüne garşy ayaga galýar. Hökümetem gorkýar halkyň şol meselede ayaga galmagyndan. Diýmek şolary etdirýän kim? Şolar ýaly işi ýola goýýan kim? Halkyň özi. Şuň arkasynda durýan kim? Halkyň özi. Halk gorkudýar hökümeti, prezidentinem gorkudýar, çekindirip bilýär. Ana nirde bize näme ýetenek oken? Halkyň aktivligi ýetenek. Halkyň aktivligi bolan ýagdaýynda sen daşary ýurt mediasyny şo tak getirer ýaly edip bürosyny açtyryp bilýän, suwduňa işleder ýaly edip bilýän, prezidentiň hem deport etmedi ýaly etdirip bilýän. Ana bide ýetmeýän zat. Emma Türkmenistanyň içindäki ýagdaýda indi özüňiz masalan diýip deňeşdirip ýöne goňşy ýurt bilen şeý diýip deňeşdirip görüň. Şo masalan. Ana adamlar şu zatlar näme görkezýär? Ýene de şu çüýrük sistemaň çüýrükligine de ýol berýän ýene halkyň özi. Biziň özümizden o çüýrüklük bar. Hökümet aýyplamak aňsadana ýurdun içinde spordan beýle, aýyn ha tebigatam edi daýala otyrlar. Aýna korrupsiýa ýol berip otyrlar. Aýdy otyrlar, beýdi otyrlar diýäse. İslenlik ýurtda şo zat bolýar adamlar. Şoňa ýol berseň we ben odalamaydyk gelen, gaýçalak gelen şu Ýewropa ýurtlaryna da çinawliklar şonu edýär, halk ýol berse. Şoň üçin Ýewropa ýurtlarynyň käbir ýurtlaryna korrupsiýa gaty ösen, halkyň aktiw däl ýerine, halkyň passiw ýerine, halkyň nadan ýerine, ine käbir günne var Ýewropa diýilen regionlar bar, Rumeniýa, Bolgariýa, ondan şolar ýaly ýurtlarda, Gretsiýada da, Albaniýa diýdi. Çernogoriýa diýdi. Korrupsiýa gaty ösen şo taýlarda. Ben bolup gördüm. Bardak, şo bardak diýilen zat edenetdilik. Gaty ösen sebäbi halky passiw. Halkyň ödem ýol berýär, halkyň ödem şo korrupsiýa bilen meşgullanýar. Şoň üçin öýlerim gollaýar, halkyň öde gollaýar şo korrupsiýany. Emma gün wataraga gitseň halk aktiwrak. Çinowluklar şolar ýaly edenetdilik ýol berjek bolýar, halkyň öde şoň öňüni almak üçin hereket edýär. Emma çinowluklarda şolar ýaly isleg bar, meýlem bar. Tendensiýa da bar şol korrupsiýa ýüzürmek ýaly. Emma halkyň öde şoňa ýol berenok. Şoň üçin adamlar tiling jogapkärçiligini bu taýdan aradan aýryp bolanok. Öz jogapkärçiliginden boýnuňa alanyň. Sizde de jogapkärçilik başa meselede. Häzir ýöne bir gepleşige laýyk goýmakdan gorkup oturanyňyz bar. Näçe paransiýet görüşünde alsaňyz 99%iňiz ýöne laýyk basmakdan ama gorkýaňyz şular ýaly gepleşikleri. Näme üçin? Ay birden maňa diýan gelýärmisin. Bolmasa şo basýan laýykyňdan bide gollaw da. Görýärsiň näçe adam bide gollaýar, näçe adamlara şu aýdylýan zatlar ýaraýar. Aw. Şoňa seredýär bolýan. Gepleşigene tomoşa edýän 10.000 tane adam bolsa, şoň içine bar ýok bir 100-150 adam şo taýlap basýar. Şo näme görkezýär? Halkyň geljeginiň aladasyna biradaçyk goşant goşak, şolar ýaly derejede goşant goşmak isleýän adamlaryň prosent derejesini alsak, deňizden damja bolup görünýär. Deňizden damja bolup görünýär. Ona şolar ýaly adamlar bilen sen nädip şolar ýaly bir deňizden damja derejesindäki adamdan gollaw bilen sen nädip öwrülüşe geçjek? O tutuş halk köpçüligi bilen etmeler o zatlar.
Ya tesir yazmaktan gorkup oturýarlar. Öz pikirlerini aýtmaktan gorkup oturýarlar. Göze dürtülip duran zatlar barada. Bolmasa şonu aýdanyň bilen hem tüýräbek diýen ýok. Kanunyň esasyny aýdýan. Ina şu zatlar ýeten o diýen, şular bolmaly diýen, ha şonu aýdanyň bilen haýty ýeriň otayda tüýräbek etsinler. Şola meýem halkyň öz aň düşünjesini derejesini görkezýär. Siýasy medeniýetiniň derejesini görkezýär. Şoň üçin üstüňizde işlemeli adamlar. Töwrüňe da birazrak göz gezdirip, bizim näme gele şolar, näme bular näme bizi ýüýtüşip gary. Näme şu bular da bolýar, näme şu bizde bolan ok diýen ýaly nemeden uranmaly. O geçmişde müňlerçe asyr ýa-da ýa-ki asyrlar boýu mundan da ýaşan ata-babalar bilen ýöne ügünüp diýoşunga kakyp ýörenin bilen ýagda ýütden o. Şugun kun sen kim? Şugun kun sen näme diýilýär? Saňa näme bagly? Ana şol atlaň üstüne olanmaly adamlar. Ana şugun kyýy synymyza umumyň şundan ibarat. Öz pikiriňizi hem gaýrat ediňde kommentari bölümine ýazyň. Insertdiňläniňiz üçin köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilen hem paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolma uğrundaky işe siz hem ýardym edin.